Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarımız doňuzyň haramlygy barada düşündirmegimizi sorapdyrlar. Bilişiňiz ýaly musulman doganlar doňuz Allah Taalanyň haram eden jandarlaryndan biridir. Almak, satmak, etini iýmek haramdyr. Doňuza degişli hiç bir zady ýağyndan, tüýünden, dersinden hiç bir zady ullanmak bolmaýa, ählisi haramdyr. Bakara surasının 173. ayetinde Allah Teala diye innema harrama aleykumul meytete ve'd-deme ve lahmel khinziri ve ma uhilla bihi li gayrillah. Allah size laşi, maslagy, qani, doňuz etini ve Allah'dan başkanın adına kesilen canlarların etini haram etti diye. Maide surasının 3. ayetinde Allah Teala diye hurrimet aleykumul meytetu ve'd-demu ve lahmul khinziri ve ma uhilla li gayrillahi bih. Size maslak, kan, doňuz eti ve Allah'tan başkanın adına kesilen canlarların eti haram edildi diye. Allah Teala Maide surasının 60. ayetinde önkü yaşap geçen kowmlardan lagnet eden ve gazabyna duçar bolan kafirlerin kafirlerini ceza hükmünde maymunlara ve doňuzlara öwrendigini habar berýär. Buhari we Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye innallaha ve rasuluhu harrama bey'al khamri vel meyteti vel khinziri vel asnam. Allah ve Rasuli arak şerabi, maslagy, doňuzyň we butlaryň sawdasyny haram etdi diye. İmam Ahmed'in musnadynda we Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye innallaha iza harrama ala qawmin akla şey'in harrama aleyhim thamana. Allah Taala bir halka bir zady iýmek haram eden bolsa onun bahasyny, yani onun gazanylan puly hem haram eder diye. Şonuň üçin haram edilen zady satmak, almak ýa-da ondan gazanç etmek hem haramdyr. Hususan haram zady öndürýänleriň we satýanlaryň günäsi has agyrdyr. Sebäbi olar başgalarynyň haram iýmegine sebäp bolýarlar. Şol haramy iýenleriň hem günäsi olara barýar. Başga bir belläp geçmeli zat musulman doganlar fıkıh kitaplarymyzda doňuza nejisul ayn diýilýär. Nejisul ayn diýmek doňuzyň özü nejasatdyr. Tutuşlugyna özü nejistir, nejasatdyr. Ýagny onuň etini, ýagyny, dersini, tüýüni we beýleki böleklerini ulanmak bolmaýar, tutuşlugyna nejasatdyr. Has o düşünmek üçin misal hukmynda insanyň özünden çykan ulu nejasat nähili haram we hapa bolsa, doňuzyň we doňuzdan emele gelen zatlaryň doňuz önümleriniň hukmy edil şonuň ýalydyr. Doňuz nejisul aýndyr, hapadyr, nejasatdyr. Ellekisi ýa-da ýawanysi hukmy fark etmeýär, ähli görnüşi haramdyr, nejistir. Bir kişi doňuz almak, satmak, ýani sowdasyny etmek, etini, ýagyny iýmek haram däl diýse kafir bolar we imany puç bolar. Haram däl diýip oýn edip aýtsa-da dinden çykýar. Islenlik haram zatda bolşýaly doňuz sowdasyna, önümçiligine kömek etmek hem haramdyr. Doňuz bilen bagly sowda etmek, sowda edýäne kömek etmek, şonu saklaýana mal ýatak, yer kireýine bermek, etini satýana dukan kireýine bermek ählisi haramdyr. Käbir doganlarymyz diýýärler, daşar ýurtda eltip bermek hyzmatynda işleýän doňuz etini uradýarlar diýýärler. Men diňe eltip berýän, onuň etini satamak diýip soraýarlar. Eltip bermek hem haramdyr. Şeýle işden gazanylan, ýagny haram zady eltip bermek arkaly gazanylan pul hem haramdyr. Kıyamatyň alamatlarynyň biri hem kıyamatdan öň İsa aleyhisselam yer ýüzüne Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň ümmeti we hukmdar bolup geljekdir. İsa aleyhisselam yer ýüzüne iýnenne etjek işleriniň biri hem doňuzlary ýok etmekdir. Ýani doňuz önümçiligini düýünden ýok etmekdir. Buhari we Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Vellezî nefsî biyedihi la yushikanna an yanzila fîkum ibn Meryem hakaman muqsitan feyeksirus-salib ve yaqtulul khinzir ve yad'ul jizye." Canım elinde bolan Allah'a kasam edýärin, ýaqynna Meryem ogly İsa adaletli hukmdar bolup iýner. Hristiýanlaryň hacyny, ýani krestini döwüp aýrar, olaryň batyl inançlaryny ýok eder. Doňuzlary öldürer we jizyany ähli kitapdan alynýan paji aýrar diýär. Ünsörün İsa aleyhisselam yere iýnenne peýgamber bolup gelmeýär. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ümmeti we hukmdar bolup gelýär. Şonu doňuz önümçiligini düýünden ýok etjekdigi hadisde habar berilýär. Ýurdumyzda käbir ýerlerinde doňuz saklanýanlygy ýa-da doňuz etiniň satylýanlygy barada eşdilýär.
diýe. Şunu belläp geçmeli, 52 doňuzlary Türkmenistana basyp alyjylar, düşmanlar, ateist, kommunistler getirýärler. Hakyky islamy göre ýaşap geçen ata-babalarymız arasynda türkmenler, asylly türkmenler şu wagt biziň aramyzda bar bolan haramlary etmendirler. Doňuzam saklabandylar, doňuzam iýmendirler. Ýektuk bir haramçylyk etse-de ony owadan gowupdurlar. 52 doňuzlar Türkmenistana basyp alyjylar getirýärler. Doňuz kapyrlaryň iýmitidir. Musulman ýurtda Allah Taala haram eden zatlarynyň ýaýramagyna ýol bermeli däldir. Zina, paraxorluk, zulüm, narkotik serişler bilen deň hatarda doňuz öňürmegi we satmagy gadagan etmelidir. Hususan musulman döwlet baştutanyň şu işlerden jogapkar hökümet işgärleriniň boynuna şu hili Allah Taala we Peýgamberimiziň haram eden zatlarynyň öňüne almak farz bolýar. Öňüne almasa haram zada ruhsat berenligi üçin olar hem deň derejede günahkardyr. Ahiret günü Allah Taala musulman döwlet baştutandan, musulman ýolbaşçylardan men sana güç verdim, hökümet verdim, hökümdarlyk verdim. Meniň iýinleren hökümlerime göre höküm etmediňmi diýip hasap sorajakdyr. Şonuň üçin musulman ýurtda doňuz önümçiligine ruhsat bermeli däldir. Bilmän, düşünmän, öň şu işlere baş goşanlara da Allah Taala tawab etmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.